hormatly adamlar. Başlaýalyň mı? Başlayalım. Aleyküm. İkinci sapamada başlaýalyň. Bugun esasy neme urduny ders? Näýlilýär? Esasy praktika tapamyz bolar. Şoň üçin näýli kampaylar gurnan bolmaly bolýar demmäňiz. Kampaylar gurnadyňyz bary kompýuteriňizde ýa? Yok. Anlamadık. Eger gurnamadyk bolsaňyz, indi menden maslahat, şuýda bu adany köprak wagt alır. Şuýat ýa linkini uratdym. YouTube'da bar. Windows häzir Linux ornasaň kompýuteriň köp resursyny daýalýar-da. Köp esasda öyle Linux ulanmaly bolýar. Şoň üçin hem Windows'un özüne kompýuter urnasak gowalar diýip pikirden. Ne şu YouTube kanaly näet kompýuter urnamalyny gowy düşündirýär başyndan soňra senli. Şonu idarlasaňar normal gurnasa bolýar. Indi bu sapamyzda biraz şu taşynlar sanlar okamak, for we while looplary geçer esasy. Indi bu ikinji ýumuşymyz näme Fahrenheit formulasy berilýär. Indi näçe Fahrenheit'den okamaly şondan. Şonu okawan Celsius'a näçeden ýazmaly. Programy şondan ibaret. Emekşä düşünüklümi? Ola. Indi şu gar ekran görünýändir-a? Hemmäde. Aha. Ola. Indi görünýän bolsa, şuýda näme diýär? Indi Windows'u men şuýda C programy diýip bir papka açdym. Şoň üçin-de, mysal üçin näme diýip başlaýar? Notepad. İkinci yumuş .c diýip näme açýar? Basýam, häzir faýlary çökmi diýär, hawa diýär. Indi ýat başlaýar. Include. Birinjilikle standard input output taşy include etmeli bolýar. Int. Geçen tapakda düşündirdik, main function olmaly etdik, emma doğru dälmi? Hawa. Main function'da koyduk şey dip. Endi näme dip berýär? Ilk hemme iş ýa şonu barlak göreli. Printf. Notepad görünýär, şu adam ne görünýär okny? Yok. Düşündüm indi. Şu iki görünýär minni? Şoň neme görünýän şu. Notepad görünýär. Notepad görünýär şu. Bir net bolýan ekanda. Düşünükli. Onu men şu compile eden derýek. Daşy ýak programany ýazdyk. Ýazam soňra hep demi compile edilýär. GCC diýip berýär. İlk diýip berýän soň tab basaň öýle awtomat ýa ikinji ýumuş C diýip berýän bolýan. Enter basaň. Indi ýankin compile edýär. Compile edýärde nämeler çykarýar? Ýalňyşlar çykarýar. Görýärmi ýalňyşlary? Awa görünýär. Onu näme diýär? Birinjilik bilen şu skopkany standard input output'u näme sinalmaly eken şunu ýalyp. Sahranede täze näme diýär? Indi işledi, gördüm. Hiç aşık görmedi. Error vermeden sonra dır diýsen içinde nemeler, faýllar okady. Görän a.exe diýip görýärmi? Şonda öyle diýär, compile edenden soň ýankin exe faýly urýar. Compiler. Indi a diýän bolýan. Näme diýär? Cannot execute diýär. Açyn herkes koyan programa şeýle deýin. Görünýär Notepad şu wagt? Tamam. Ne berdi? Näme diýär? Likulen bir tan okuyar. Bir tan okuyar. Okan taňam şoň köpek notabilisini çykarýar programy. Daha şonu işlet göreli. GCC proper C diye. Şimdi işledende
compile etýärdi, ýani exe file çykarýar ekran neme ölçüni. Taşyn ýani ana kod exe ilki delete ederim taşyn. Şu an ýok dogry dämi? Bize diňe notepad görünýär şu an. Düşünmedim. Bize diňe şu an notepad görünýär. Ha, notepad. Kodun görünýär. Düşündüm. Neme taşyn neme compiler'a geldik. Görünýärmi şu an maksat? Şu an programmalar dur, 4 tane program var oradan C programı. Proper işletip görelim. İşlettik. İşleden sonra içinde bağlatlar var. Şu A exe edip produktör gördünüz mü? A nokta exe. Şu A basyan, enter basyan. Yankı emediğin adı işlediğini. Enter number diye bir tane girmeli. Giriyor. Zaten ne gireli? 9 gireli. 9 kapatmak var. 9 kapatmak. 2, 9'un tabi sen çıkar korkuyordu. Inni programma geleli. Programma gelemezde ilk öylene birinci include standard input hash. Görünýärmi notepad? Standart tapana dikkat ýa-da. Ondan int main nipa ýani bular näme dipdik geçenede? Esas funksiyamız. Doğru değil mi? Yani C dili programmalar compile edenle bir näçe funksiýonlardan ibaret bolup bile. Esas funksiýon da main. Şu main'e girýär, şu taýdan başlap tetir ýygydarylyp işletdik. Ondan soň geçenede ben size variable ýa-da öğretdim. Variable bolanda näme bolýar? Variable bolanda ütkeýän daşynan maglumat alamy adamda şolar okap, ondan şoňra değişik işler ýetirýärler. Indi bärde näme 2 tane variable'miz bar. Birinçisi number diýip bar. İkincisi id diýip bar. Ondan soň näme diýär? Enter a number diýär. Bir tane girin diýip bar. Bir tane girin. Ondan soň scanf diýip bir zat bar. Scanf bolanda okuýar. Indi okanda da şu %d bolanda näme bolýar? Desimal bolýar inglizce. Ýagny bitin tane okajakdygyny alamaty bolýar. Desimal ýagny bitin tane okamaga garaşýar da. Yani adam girizeklarını bitin tane bolýar. Berde de end tip znak barny. End znak bilen number mysal üçin. Ona da number diýmeli saniyeli. Hat türkçe düşünüp ýapalar. Berde scanf %% desimal okuýardyk. Berden sany okuduk. Doğru değil mi? Ondan soň ötmek tablisi diýär. Başta %d diýip durýar ha. %d bolany şu ýa-da şeýle san diýip durýar. Sanyň, ýani san okuduk, şu maglumatyny sanyň içine ýazdyk, doğru değil mi? Şu sanyň maglumatynyň şu tana gelýän maglumaty şu d-ň ýerine goýýar. Aşk köpeltmek tabisaty %d-den ibaret diýerler. Ha düşünýär bolar ýa-da. Bunu berde de täze tetre geçýär. Ondan printf diýip bir ýene boşluk goýýar. Ondan soň while i kiçidir 10'dan diýär. Onda näme diýär? Şu while'in içindäki şerti barlaýar. Eger şu dogry bolsa, ýani kiçidir 10'dan bolsa, aşagdaky şu blogyň içindäki zady ýerine ýetirýär. Näme diýär? Printf diýär %d köpeltmek
prosentde deňdiren, ýene prosentde. Täzedir. Indi birinjisi näme bolsun? Birinjisi biziň giran tanymda dogry dämi? Näçe tablisa gerek bolsa. İkincisi i bolany i şu loop diýilýär, aýlog bolýar türkmençe. Aýlogyň içinde zady gaýtalýar. Soň näme? Deňdiren san köpürtmek aýdýar. Şo maglumatyny ýerine ýazýar. Ondan i deňdir, i plus i goşmak diýmeň manysy yani i deňdir diýär. I goşmak bir bolýar. Şo manyny berýär-de. Ýagny iň içinde iň maglumaty näçe bolsa, şoň üstüne bir goşdy, ýagny başda näçe deňdi i? Bir deňdi dogry, başda şutaýdy. Şu gara bilen orkadan ýer görnýärmi ekranda? Garalap orkadan ýer. Düşünipli. I deňdir bir bolsa, başda i bir deňdi dogry dämi? Geldi, şutaý ilki bir tane ýerinde sany okady, ondan soň köpürtme tablisa ýazdy. Soň bir kiçidir ondanmy, kiçidir ýa-da 10danmy diýip soraýar. Hawa bolsa näme diýär? Birinji tablisany ýazýar. İni üstüne bir goşýar, ýene başa gelýär. Şeýdip onu da aýlaýar-da. Şu adyny while nämeden bilmeýän bolsadyk. Ilk şunu işledip göreli. Ýuşeýär. Şu dogry dämi? İlk podiýat. Derejä AXE ýok. Biziň näme programmanyň ady näme? Prog1 dogry dämi? GCC Prog1.c diýär. İşletdi. Näme çykardy? AXE çykardy. Anam işledýär. Bir tane ýerin diýip ýazdy, dogry dämi? Zaten näçe tablisa çykaraly? 7-nki çykaraly. 7. Bildiňiz onu. 7-nji çykarýar. 7 köpürtme operar, deňdir 7, 7 köpürtme 2 şeýdip 10 içendi. 7-nji tablisany çykardy. Düşünüklümi? Bloknot bilen kompýuteri nädip çatdyňyz diýip soraýar maksat. Endi ekran bilen endi notepad bar. Notepadda ýazýan adam. Şu notepad görünýärmi? Maksat. Notepad Prog1 diýip dur şu ýazyp oturan bar. Şu Prog1 şu işläp oturan nemedäki zatlaryň bir ýerden alyp durdy. Notepad. Ne görýärmi? User desktop C program C neme dur. Paklançyna durdy bir direkt içinde zatlar seredýär. Fahrenheit Celsius C we, ikinji ýumuş C we, Prog1 C we, bir write C diýip bar. 4 tane faýl bar. Men şu wagt Notepad'ın editor bolany näme? Bir zatlar ýazmak üçin kiçirak programy. Notepad bilen balanşy ýok hiç. Aslında näme köplenç ýörüýte compiler nemeler bolýar, editorlar o şondan ýalar. Men Notepad hemmesinde badyp Notepad'dan ýerýärna. Endi Notepad şu gara ekran görünýär maksat. Notepad diýdim. Prog1.c diýip. Nemeden de şunu çıkýarmyň üçin. Häzirde de şeýle deýin. Ne şu geldi. Dogry dämi? Ondan şu taýda näme ýazsaň ýanky programma içinde, ýanky Prog1 içinde de şunuň üçin de zatlar ýetgedi. Ondan şu taýda mysal üçin näme ýetgedi? Bir ýetgedi biler ýalyk diýenler. Indi täzerak bir program ýazaly. Mysal üçin näme deli? Prog2 diýip bir zat sen. Hatta seň üçin ha düşünýärlik bolar ýalyk. Gara ekran görünýärmi? Mysal üçin Notepad 2 sany köpürtme.c diýip bir program açdyk şeýle. Notepad çykdy. New share. Ne görünýär 2 tane köpürt. Indi bärden kan wagt ýedir oturma. Öň programmany kopýa edip alaly. Daha üçin näme? Integer san 1, integer san 2. 2 tane san var, dogry dämi? San 1, san 2.
Indi bir san girin diýdik. San bir okuduk. Gördämi? Täzen printf diýet. Özüňe barlap görýärmi? İkinci tany girin diýet. İkinci sanyň girin diýetdi, onu okuýar. San 2 diýet, doğrudanmy? Indi prosent D diýet. Birinci san nimek? Köpeltmek. Prosent D diýet. Deňdir diýetse, köpeltmek D üçüncü san elet, doğrudanmy? Indi oturdan soň näme diýet? Birinji bilen san 1 diýip berýär. Şu birinji deň ýerine san 1 ýazýar. Görünýärmi ekran? San 1. San 2 ikinci sanyň ýerine. Üçüncü deňdirden soňky näme ýerine de näme diýip berýär? San 1 köpeltmek san 2 diýip berýär. Ýa-da has türkmençe aýtsak. Näme köpeltmek hasyrly ýene bir variabl ýazýar, mysal üçin. Erde de hasyl deňdir diýär, san 1 köpeltmek san 2 diýär. Bärigen hasyrly berýär. Indi işlet görýär şuny. Yaptık. Kara ekran görünýärmi? Indi GCC diýär. 2 sany köpelt. San köpelt nokta diýär. İşletdi doğrudan. Indi A diýär. Antivirüs saklap oturan eken. Bagışlarını da birazcık kuvatını demeliyim. Misal üçün 4 diýär, bir san girin diýär, 4 diýär. İkinci san girin diýär, 7 diýär. 4 köpeltmek 7 deňdir 28 diýär. Şurada düşünüksiz yer barmy? Notepad. Programmalar şundan ibaret, bir şeýle diýin. Indi şu program var aýdamyzy. Şu notepad görünýärmi? Başta näme etdik? Standard input output kitaphanany ýerdik, soň integer main'ni esas funksiýa başladyk. Soň 3 tane variabl emele getirdik. San 1, san 2, biram hasyllyk. 3 tane. Soň printf 1 sany girin diýär, san 1 okuýar. Soň ikinji sany girin diýär, san 2 okuýar. Soň hasyl deňdir san 1 köpeltmek san 2 diýip ýazdyk. Soň näme birinji sany şu prosent D diýip ýazan ýerimizde şu oturdan soňky birinji ýazan san bar, şu prosent deň ýerine geçip ýazylýar awtomat. İkinji prosent deň ýerine de san 2 ýazylýar. Soň deňdirden soň üçüncü prosent de hasyl ýazylýar. New line 3 köşklenemi? New line var, bunu aslında C program kampalarını esasında oynayalak da on Windows olan için şu backslash ýazýan awtomat şonu ýazýar, ödem awtomat täze etýär. Aslında new line oynayalak da. Yani çünkü şonu ýazýar ýazýar.
Şu programı düşünmeyen yer mi var mı? Hawa Mehmet şu percent D olanı decimal oluyor da integer'le hemen şu oluyor. Percent F olanı float yani bitinler tanır şu F oluyor. S olanı da ya da C olanı da karakter yani string nemeler için oluyor. Onu yuvaş bir gebekde hem variable'larda yuvaş erede gelip demedemede sonra geç giderse inni size yumuş ikinci yumuş Fahrenheit'te girilýär. Siz Celsius'a uğur koymaş onu. Täze edip bilýärmi? Emme de compiler barmy? Ya barlak görýärlik. Misal üçin bizde Fahrenheit Türkmenistanda nerelerde ýerek bolupdylar? Misal üçin Amerikadan getiren maşynyň köpüsinde Fahrenheit'de örkezýändir. Toyota'larda, Lexus'larda hatda graduslar bar. Misal üçin 100 Fahrenheit örkezýän bolsa, şon Celsius ýetsende näçe edip bilmeli. Şon programma edeli. Şu wagt baş diýýäňde ilki garaş enmeýärdi, men etik dowam ediberenmi? Olur. Men dowam edeýin. Hadi programa geljek ilk şu prezentasiýany birläne medeli geçir. Inni programa näili? Fahrenheit derejäni okamaly. Onu Celsius öwrüp ekrana çykarmaly. Formulasyny berilen. Näçe Fahrenheit 32 aýrýar, 5 köpeldi 9 bölmeli. Misal üçin, meselem 1 Fahrenheit 17 -17 gradus, 20 Fahrenheit -6 gradus, şonu ýalyp 100 Fahrenheit näçedi? 37 gradus. Şimdi bizde Aşgabatda köplenç 100 Fahrenheit örkezýärdi 37 gradusda şu wagtlar takminan. Indi C diline ähli ýükletme bolmadan ilklerine ılan edilmeli, başynda ýazylmaly. Yani programmada integer san 1 san 2 görkezýär, şonu başynda görkezmeli, haýsyn ulanjak bolsa. Biram ilkinji bakasyny özüň bermeli. Mesela san 1 deňdir 0, ýa-da i deňdir 1 diýip bar. Näme üçin eger bermedik halatymyzda käwat ýalňyş sanlar alma ihtimali bar. Şoň üçin hukman suratda başyn programma gelsek. Başyn şu notepad programma. Men başyn başlatmandan ýalňyşdyr. San 1 deňdir 0 diýen. San 2 deňdir 0. Hasyl deňdir 0. Şeýdi başlatmasak, mesela birden käwat näme variable goýýar, soňdan gol ulanyp gitýär näme programma içinde. Şo ýagdaýda biz dama nollar başlaýdy kabul edýärse, aslında käwat başga sanlardan başlama ihtimali bar. Şoň üçin hukman suratda şunu ýalat emetmeli. İlkinji bagasyny bermeli. Sonra adatça funksiýanyň başyna islenlik ýerine ýetirilýän jümlelerden öň ýa-ni deklar etmeli. Deklarasiýa ütkeýän häsiýetini elan edýär. Adynyň we ütkeýän tananyny durýar. Başy integer int Fahr Celsius, Fahrenheit Celsius, yani integer lower upper step. Şunu ýaly edip hukman suratda başyna beýan etmeli. Indi while loop barada aýdamyzda while loop näme diýeni şurada flow diagramy var, aşağı tarapda görýänsiňiz. While ýa girýärdi ilk bilen şu while'in içindäki şert condition diýilýär emnisi. Şerti dogrumy dogrudan barlaýar. Eger şert dogru bolsa, onu şu bloğun içinde komandalar yerine getirýär. Yerine getirip onu täzeden gelýär diýene şert barlaýar. Ýalňyş bolýança şeýdip aýlanyp durýar, gaýtalap durýar aýlagyň içinde. Haçan ýalňyş bolsa çykýar. Yani aslında kompüter aleminde şu loopların tapılmagy gatul açışlara ýol açypdyr da. Yani şu wagt näili machine learning nähili möhüm bolsa, yani şu kompüter ilmi başda açışlaryny while loop şonu ýalak, while for looplarym gaty şonu öňüzçülük edip bolupdyr da. Indi mundan başga da while loopdan başga da do, while not else. While ýa burça gelliňmi diýip barlaýar. Eger dogry bolsa ýerine getirýär. Däl bolsa çykýar göni. While bilen do while'ın arasynda tapawut. Do while ilki birinjilikden şu bloğun arasynda ýerine getirýär, ondan soň barlaýar şertini. Emma while loopda ilki şert barlaýar, ondan soň bloğun arasynda ýerine getirýär.
Şimdi biz häzir näme ýazarys? Yani üçüncü yumuş bu size öýüş ýokmy näme diýen? Üçüncü yumuş näme bolsun? Ýokardaňky meselemde men bir näçe zatlar okudum. Indi tablica. Fahrenheit tablica. 1 Fahrenheit -17, 20 Fahrenheit -6. Şu meselemi ekran çıkararak bir program yazmaly. Bu üçüncü yumuş bolup gitýärdi. Öýüşmeden daşyndan ensan okamaly. Sonra birden eneçem tanlar jemini tapmaly. Onu inik tapasan etsen adam bolýar. İkinci yumuş öýüşmeden daşyndan ensan okamaly we täk ýa-da juýut sanyny anlap ekrana çykarma. Täk sany ýa juýut sany. Inni näme diýär? Inni Fahrenheit'i Celsius'a çıkaryan programmany ederiz. Öňüme ýazyp goýdum. Şo ýazanymy ekrana çykaryp söz düşündireýin. Görünýär Notepad programmy. Inni bärdide näme diýär? Include diýdi. Näme tapany diýär. Ondan integer main. Sonra näme diýär? Variablema näme? Celsius bilen Fahrenheit iki tane variablema da. Yani Celsius ve Fahrenheit üçün tane variable var. Inni printf diye ekrana soraýat ulanjydan. Biram şuna program ýazarmagyňyz, yani iň akmak adamy ulanjyň iň akmak adam hökmüne gözüňe getirip ýazmaly. Misal üçin men özüm 4 ýazamda ulanýan programa ýazyp gördüm. Şu ulanıcı şu taýyp gelip şu knopka basaýar ýoklaý diýen adam hökman şonu basyp görýärler hökman suratda. Her hil ulanjy var. Gataklysamma, gatakmam bolýar. Şoň üçin programist, yani programa ýazanygda hökman suratda iň akmak adam gözüňe getirip şoňa göre ýazmaly. Şoň üçin näme diýär? Printf diýär, daşary näçe Fahrenheit diýär. Scanf diýär, Fahrenheit okuýar. Okan soň Celsius hasaplaýar. Hasaplanda näme diýär? Celsius'ten direkt formula gora. 5 köpetmek Fahrenheit -32 aýyrma 32 bölme 19 diýär. Ondan printf şu wagt daşary diýär. Prosentde Celsius diýär. Prosent deňerinde şu sany gelýär. Inni compile diýär. GCC Fahrenheit Celsius diýär. Hani edip bolly. Dogry. Näme diýär? Öýüş görkezdiň diýär. Bu öýüşler aslında klasik ýöne her kim etmeli bolansoň elmek üçin barlap bilemek. Ýa-da öýüş iki tane aýratyn. Sonunda görkezdim. Şu prezentasiýanyny. Ahmet bu GCC näme diýdi öle? GCC bolany compiler'ın ady. Aslında bu GCC nämede Linux ulanýar. Yani berde Windows üçin görünüş bar eken, yani başynda nämede goýup görkezdim. Yani istenli compiler ulanyp bilersiňiz. Yani bilmedim, GCC şu compiler ulan, yani özüm adatça näme istenli program edemde gowy bolýar-da. Linux'a hasam gowy. Bir näliden ýa gurnamak zat etmek gerek. Görünüşini ýaly Notepad ýa program açýan, ýa-da GCC'den compile edýän taýýar bolup durýar-da. Düşünükli. Indi compile etdik, an okut execute çykdy. An işledýär. Äme daşary näçe Fahrenheit diýär. Yani şimdi kareçeleri. Elbette şular ýalyk programlarda aşypka, yani ýalňyş aslında ýa gördüňiz. Men taş görkezden täzen. Programmaň özünde taşyn daşary näçe Fahrenheit ýa türkmençe nämeleri kareçelik kabul edýär. Şoň üçin näçe şey ingilisçe harflerine ýazaýyn men. Şoň ýalyk. Windows'un türkmençe däl bolan üçin tananyp diýär Mehmet. Save etdim. Täzeden etip görýär. Türkmençe klawiaturalary aýyrdım.
täzeden compile etmeli bolýan şonu ýalakda. Indi A-nokta exeni işletsem, seret ýene de kare etjäde görýärmi? Şoň üçin näme täzeden compile etmeli bolýar. GCC Fahrenheit Celsius täzeden compile etdik. Indi A diýip berýär. Indi daşlar näçe Fahrenheit görke ýanky ýalňyşmy düberli, dogry dälmi? Daşlar näçe Fahrenheit? 100 Fahrenheit, dogry dälmi? Näçe şu wagt daşlar 37 Celsius görkedi. Düşünmek yerimiz barmy? Sorawmyz. Soraw bolan. Şunlukça geçeceklerden şulardan ibaret. Yani 2 tane öýüşem bar, edip uradyp bilersiňiz. O screenlerle var esasy neme uradym? Koduny uratsaňyz bolar. Awa şu suratlar uratsaňyz bolar, tapady ýok. Şunu uratsaňyz biz barlap onuň soňkusyna netijesini neme därse. Başga da sorularyňyzy kommentde de berip bilersiňiz. Ýa-da bolmasa ýazgan bilersiňiz. Şunlukça şulardan ibaret tapamyda. GCC compiler näle etýär? İlk bilen GCC compiler gurnamaly. Gurnama üçin näme edýär? Ine şu taýda men size YouTube video oýdum. How we can download and install MinGW, which is used to compile your C and C++ programs. So I'm going to show you how you can download it. You just need to search for MinGW. MinGW diýipsin. Google'a ara. Bun çıkka saýty. Çıkan sağ tarafta ýokarda download knopka bar. Tab here, so just click on the downloads tab, and once you click on the downloads tab, you will be redirected to the sourceforge.net website, which başka bir sayta geçirer. Şunu download gördüm. Ondan sonra şu taýdan exe file Windows'un alýany green button which says mingw get setup.exe file. So I'm going to just click on this. So I'm going to click on this. Download'dan soň işledýäňiz üstüne iki kere bassaňyz, şunu gurnama üçin neme çykar? Install'a bassaňyz taýdan. First of all, we will just say so I don't want to. Şurada path'i berer MinGW diýip continue diýen ise ýükletmek gerekler. And then it's going to start the download of the installer itself, and then it's going to ask us to install some packages. So I'm going to wait. Biraz wagtalar gurnap durka. Gurnap bolanda continue diýen. Ondan sonra installation manager çıkar. Bu taýdan bara A, Fortran, OBJ diýip dur. Şular geregem däl. Buna şu base urnan. Biram şu G+, GCC, G++ ve şul kısmı urnasaňyz, biram ýokardakyna mana şu üçüni urnasaňyz ýetip bolýar. Şu üçüni mark installation edýäňiz. Installation apply changes basýaňyz bolýar. Gurnap başlar. Dol gurnap bolan tamam iş ýermeli. Ýa-ni insony päse hoşmaly ýer bu. So now all the MinGW packages are installed and you may see everything. For checking I will just gurnap bolandan soň näme diýäňiz? Şu C diskiniň içinde MinGW gelýäňiz. Onuň üstüne biniň üstüne basýaňyz da bar, şu taýda näme ýoluny taýlaýaňyz. Ýani päsini bar. Kopýa edýäňiz şu päsi. Environment variablesyň içine goşmaly, hem ýerde işlemes üçin. Onuň üstüne sağ tarapy basýaňyz, sisteme gireňiz. System'in advanced system settings gireňiz. Onuň environment variables bar. Şo taýp gelýäňizde şu path dur aşağıdaky. Şonuň iki kere basýaňyz. Edit'e basýaňyzda new diýäňiz täze goşmak. Ýanky path'i paste edýäňiz, kontrol we bassaňyz ýetip bolýar. Bunu OK bassaňyz, ondan soň islendik ýerden ýanky GCC diýip işlet bermeli bolýar. Bolmasa ýanky papkasyny işletmeni başga ýerde işlemeýärdi. Düşünükli ondan soň ýanky ýaly GCC nimeni işlet bermeli bolýar. Şu taýda bir sorapdyrlar.
Näme de onda Celsius we Fahrenheit'e gerek zady C'de gerek zady näme kädip soruya biri. Soruňyzy düşünmedimken näme diýip sorajak bolňyz? Näme üçin C'de we Celsius, näme üçin C'de Celsius we Fahrenheit? Inni wara C'de şu sesim goýuşdylamy, ya goýuşdylanokmy? Geçenkide mikrofon boğda bolan soň goýuşdylanok eken. Şu wagt istilýän sesim? Ha, istilýär. Feredim C'de biz näme diýär? Bir zatlar çözmek üçin niýetlenýär. Ýagny bir ýygyderlik bilen bir meselen çözjek bolýar. Mysal üçin adamlar zaten 100 Fahrenheit'i görkezdir. Şu Fahrenheit'i näme düşünenok? Celsius'y urusy gelýär mysal üçin. Şonu bir siňsüre edip bilýär. Ýa-da onu ýanky köpeltme tablitsasy bolsun. Şonu ýaly C'de bir zatlar edip görkezmek bolýarsa, indi bärde prosto basal by. Ýagny Fahrenheit'i Celsius'a näde urup bilýär siňsy bilen. C bilen biz şu zatlary ýerine ýetirýär. Ýagny şu kiçik program aslında şeýle deýin. Görnýärmi? Mysal üçin şu kiçik programy näme diýär? Daşary näçe Fahrenheit soraýar bize. Bize o ýadan maglumatyny okuýar, şu formula goýýar, Celsius hasaplaýar. Yani Fahrenheit'ten 32'ni ayırıyat. Değişik köpeldik 9'a bölüyat. Ondan sonra şu wagt plança Celsius berýär. Yani bu Celsius Fahrenheit ýöne mysalla başgarak mesallaram bolup bilerdi. Mysal üçin bizim öýüşimizde nämeler bar? Indikatörni. Öýüşimiz daşyndan insan okamaly we birden eneçen sanyny jemin tapmaly. Birinji öýüşimiz, ikinji öýüşimiz daşyndan insan okamaly, täksan ýa-da juý sanyny anyklamaly. Zaten indikatörni şu zatlary etip bilersiňiz. Yani biz siňsy bilen bärde etjek bolan adamymyz bir mesele ýüze çykýar, şonu çözmek üçin niýetlenenler. Düşünükli boldymy ka? Indi kitap açandy, indi internetiň üstündäki kampanylara ulanyp bilmeýär. Sebäbi men ýanky daşyndan sany okajak bolan adetçek bolan ulanyp bolan ogany ýöne koýdatlar üçin bolýan eken, ýöne hemmeler üçin bolmaýan eken. Şoň üçin indikatörni hemmeňiz, ýagny indikatörler dowam etjekler. Kampanylar gurnap, eýer başlasalar gowy bolar. Eger gurnawy türka ýa-da bolmasa işletjek bolanlaryň problemi çyksa, komment ýazyp bilersiňiz. Boldy, şunu üçin men açyklama şulardan barat. Başga da ýanky tapak barada sizin teklipleriniz barsa şoňa görä üýtgedip bilersiz. Ýagny men netibeden şu tapagyny başladym. Sentýar üçin dowam etdirmekçi. Näçe işim köp bolsa-da. Şoň üçin näçeler peýda bolar diýseniz, şoňa görä rakman üýtgedip bilen eger siz düşünýärler etse gowy bolar diýen bolsaňyz tekliplerinizi aýdyp bilersiňiz arkaýyn. Kimde näme teklip bar? Eger gurulma çekin ýa-da ýazyp bilersiňiz. Aralaryny soraw bolsa bolar program barada. Programy diýen C programy baradamy? Degen sen soraw bolsa bolar diýip bolarmy diýip ýani program bara sorawyňyz barmy? Şomy? Soraw. Desktop Eclipse var eken niye? Eclipse ulanyp bolýan notepad'yň ýerine side diýär. Elbetde Eclipse ulanyp hasam gowy bolar sebäbi ol ýörüýte ýanky program ýazmak üçin düzülen editorlaryň biri bolup durýar. Eclipse we universitetde Eclipse ulanýardyk. Yani gowy bolar. O editor başga islerini zat ulanyp bilersiňiz. Notepad'ym ulanyp bilersiňiz, Eclipse ulanyp bilersiňiz. O tapady ýok da esas şol yani kompile edende problemi çykarmaýan bolsa, ýagny bir ýalňyşlyk bermeýän bolsa, mesele bolmaz, arkan ulanyp bilersiň. Rahmet. C++ de sorular barmy tolerans diýsen ýatdan bolarmy diýip soraýar. Maksat elbetde ýazyp bilersiňiz. Indi araňyzda köpüňiz kompýuter diýip çaklaýan öz pikirim. Ýa-da öwrenmek bolan höwes bolan adamlar diýip çaklaýan. Ýagny ýazyp bilersiňiz elmedama jogap bermek mümkin ýöne ýokman günüň dowamında bir gedek ýokman jogap berer. Soraňyzy arkaň ýazyp bilersiňiz. Ondan başga da şunlar edil özüme machine learning barada köpde öwrenýän. O arada da eger gyzyklanýan atlaňyz bar bolsa bir urutup biler. Ýagny men geçen ýalňyşlyklamy gaýtalap köp wagt ýitirmediňiz ýaly. Ugry ýol köp bilen pikir edýän.
Eclipse'da ýazyp öwretseňiz gowy bolardy diýe. Bolar, men indiki hepdäçende Eclipse gurnaýyn öz kompýuterime. Ýagny men kürünçede gowy bolarym ka diýen ýa-ni şu wagt. Notepad bilen kompýuter arasynda geçýärsiň käbirler üçin düşünüksizrek bolmagy mümkin. Men onu indiki hepdäçende Eclipse'i Windows'a gurnaýyn. Indiki hepden aşağı Eclipse'den dowam edýärdi. Başka soruňyz ýok bolsa, şulardan ibaret. Günnäňiz şuň sag bolun.